Gel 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 jemlen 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 orta gel orta orta. Yiğitler bar gelin bari. Bar. Alo. Kim bu? Ee, urma. Aferin başlı. Kim? Urma. Ağam Yine beýtmäýde. şu Anurov. Kim orada? Men urama, ağam men öldürdün ha. Can gitsin urmadım. Yine Anuruf öldü mü? Ya Yaşıl Yaşıl şorçuklu, ak maykaly, de- ur oýny yaşıl. Şu mu? Ha, Sen o ordun şol, mu? şol. Sen ordun mu? Yo Anuruf bunu Kendi iki şeyini urdu bunu şu bunu ikinci zahmet de problem de başlarsın da sen de olsan. Haysi şu Ya ettim ya bala şunu men gynanam, Ben yerden göräýer, ne yapayım? Sen ordun. Sen ordun Can abi. gitsin ne demem. Karoçe garan. A few moments later. Hay sorry, hay sorry. Ne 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 şu şu arkaňda. Ne şu ne şu ak saçly, ak saçly, ak saçly. Ýene ýene men öldürdü da. Beýtme. Ak saçlı sen değil mi? Victor dediniz ha? Victor men neydim ha? Bile. Yaptım ayma. Üç, yo, üç, yo, yo, üçüncüden bağırlarsın üçüncüyü. 3, 2, 1. Yiğitler kızlar. Oyunumuz başladı onda. Hemmäňize udaçi. Vaktı onun. Gel gel gel. şu şu ne ben. Ana. Hadi ya. Bulam oldum. Bulam Hadi. oldum. Al bularam al. al bularam. Al bularam. Al. Al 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 bularam. Ne ne Jack. Jack yürüdü. Hadi hadi bularam al. Al bularam. Josko yürüdü. Josko yürüdü. Al bunu. Al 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 al. Al şunu al şunu al sen. Ne? Ne? Давай давай. Na тебе. dur dur dur. Yok ki. Al. Al pis batıram yürüdü. Abi ne ama yok. Davay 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 davay. Ulan kaç lan. Ulan kaç lan. Dur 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 dur. Selvi öldün mü Selvi? Oy. dur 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 şu burçlar. Burçlar akıllı akıllı. Davay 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 davay. Na тебе, на тебе, на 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 на. На тебе. Давай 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 давай. Şöyle bir krutoy var. Okey. Okey bro. Okey bro. Böyle ne yaptın? Ali sen de birini. Aldık bunu. Aldık bunu. Aldık bunu. Allah. Aldık bunu. aldık aldık aldık. Al. Dur dur. Selvi ölmedi hala. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Biri can basıp yatıyor. Can basıp yatıyor. can basıp yatıyor ayak arayı. Dur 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 dur. Gel lan bratan. Gel lan. Gel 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 gel. Selvi ne kurtardı ya bakalım. Vay krasavçık gel. Gel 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 gel. Kim sen? Sen kim? Давай, Salih, давай, давай. Давай, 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 братан, давай. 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 Hadi Salih. Hadi hadi. Hadi. o torro torro diyeler ha öküzlere. Hoppa. Gel Salih. Aldın Salih. Okey. Okey. Bak derken akalından giren sebeple e, bak derken online diyor şu hafta. Her ölen yok bak derken. Hop. Şunun için biz 3 adam dik korkaduk. Hop. Prava yok mu ya? Prava var bir şey yok. İçine sevip duran direm. Salih. Öldür bratan öldür öldür. Öldürünce oyun kurtarmıyor davay. Men barlak göreyim mi ya? Men barlak göreyim mi ya? Ha? Kıyılma şular ya. Ee, o şekilde min, minişe olmadı. O minişine olmadı. Şöyle turbo turbo deyip götünü köyle attırayım. Davay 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 davay. Böktün sağlayı böktün. Bökdüň. Bökdüň, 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 bökdüň. Bökdüň. Öldü bu öldü. Habar yok. Öldü habar yok. Aha, aha, aha. Davay Salih. Davay Salih öldüň. Davay öldüň, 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 öldüň. Aha. Aha, ýene bir gezek değse. Davay Salih. Davay, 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 davay. Hop. Davay Salih, davay, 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 davay. Öldüň Muratan, öldüň. Vay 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 krasavçiki. Krasavçiki krasavçiki krasavçiki. Şu ýerden gatnaşan e, menden başga 17 kişä hemmäňize köp köp sag bolsun aýtýan we kim Anurow my? Şu ýerde şonuň luty bolmaly. Nirde şu? Ee, ana şu e, GS Anurowa aýratyn hem köp köp sag bolsun aýtýan bu Munuň aýdan gepleri düşünilmän, muny öldürip goýberýär bize. Agam meni biri urdy diýe, kim urdy diýe, ak saçly biri diýe. Munuňam kellesinde saç ýok. Wiktor diýe başgalaryň sesinden eşidilmedi. Muny öldür. Agam meni öldürdi. Köp köp sag bolsun aýtýan ýigitler we winner winner chicken dinner. Şular ýaly kontentleriň dowamyny isleýän bolsaňyz laýk basmany ýatdan çykarmaň. Siz hem gatnaşmak isleýän bolsaňyzlar näme etmeli diýseňizler Her hepde Nimo TV-de, Nimo TV-de 12-den 4-e çenli minimalny, 12-den 4-e çenli Nimo TV-de onlaýndyrys. Hoş sag boluň. Bira üfläp dur, Bega. Burnuňdan çykar o mikrofony.